Kıyamatta sen bu dowluktan guçur meni, bu dowluğa salma meni diýen, sana bu dowluğun barlygyny aýdan adam bolmadymy diýip olardan soranny, göni töweregünden dowluğa düşmän jennete düşek bolýanyň ýakajygyndan tutagada, Allah janyna jennete bar ya. Ne şu bady bilýärdi. Aýtmady maňa. Aýtsa da bir iki eder aýtdy. Ondan senden soracak Allah Teala. Bolýa aýdypsyň, borjyňy aýdypsyň. Sen menden eliňi serip şunu diledinmi? Hidayetin diýse. Halbuki diýjek şu güne ihsanen inen mollam biz. Pikir etmeň hatabatym nama depderçem sağ taramdan berli gidiverme. O cennetin agdyna baryp gadam basanyňdan ýakaňdan tutup iýdiňe getiriljek adama mazallyr. Nauzu billah şolardan bolmajak bolsak, aýşa etmesek bidem kıyın eken deyip del, Allah'ını radi edecek olup. Kıyamatta şunça musulman adam musulman olup durdu cennete var ya, plan kez. Barakallah senden radidirin. Sen vaaz nesihat edip, kayetelerim, sövselerim sabırlı olup, Peygamberine mengdep, adabı çıdap, geçirimli olup, yamanlığa yaxşılık edip, zulmedenin günahını geçip, çıdadın da, bular ahirinde musulman molli ve inha. Menin peygamberim ummetum kan deyip begene ve cennete baryalar. Sen sevap bolun, berekele sana cennetin şunu yalak yer deyip, evvelen Allah'ın rızası deyip, şol günleri yadına salıp, kıynan bolsa, emr maruf edecek olmalı, nehyanın münker edip, vaqt nasihattan, dinlemekliktenem, etmekliktenem, daşta durmacak olmalı.